Mehriban Türkmen portal websaytymyzyň tomoşaçylary ine bugünkü ýurdumyzda ilkinjede geçilýän Agropark Türkmenistan 2023 halkara sergisi dowam edipdir. Ardydan belli bolýaly halkara sergide diňe bir öz ýurdumyzdan däl, bir näçe daşary ýurtlardan, ýagny Özbegistandan, Germaniýadan, Moldowadan, Azerbaýjandan, Özbegistandan, Türkiýeden gelen mehmanlarymyzyň Türkiýeden gelen kompaniýalar öz önümçilikleri bilen çykyş edipdirler. Biz hem Türkmen portal websaytymyzyň darajalyk topary bilen şu sergiden size bir näçe video şekilleri, ýagny daşary ýurtdan gelen kompaniýalaryň önümleri bilen tanış etmek üçin bir näçe söhbetli görnüşleri size görkezmäne geldik. Ine häzir bolsa şu sergi, şu halkara sergi Sowda Senat Edarasy bilen birlikde Türkiýanyň Sofwar kompaniýasy bilen birlikde gurnaly. Gelin häzir Sofwar kompaniýasynyň wekili bilen söhbetleşip alalım. Fuar olarak en son 2018'de burada fuar yapabildik. Malum sonrasında Covid nedeniyle projelerimizi ertelemiştik. Tekrar burada 2023 yılında olmaktan mutluyuz. Şu an itibariyle Türkiye'den, Moldova'dan, Özbekistan'dan, İran'dan, Almanya'dan, Rusya'dan, Hollanda'dan birçok ülkeden firmaları buraya getirdik. Sağ olsun Türkmenistan'dan da birçok firma iştirak etti fuarımıza. Projenin gerçekleşmesine emeği geçen Türkmenistan Ticaret Bakanlığı'na, Prezident Sayın Serdar Berdi Muhammedova çok teşekkür ederiz. Türkmenistan bizim ata yurdumuz. Haliyle Türkmenistan'da olmak bizi mutlu eder. Türkiye'nin bilgi birikimini ve buranın enerjisini birlikte bir araya getirip daha nice fuarlar yapmak isteriz. Burada olmaktan gerçekten mutluyuz ve inşallah önümüzdeki senelerde burada olacağız. Компания Sofwar. Мы более 12 стран организуем международные выставки. И также у нас есть и офис в Узбекистане. И также при поддержке торгово-промышленного палаты Туркменистана мы сделали павильон Узбекистана. И у нас участвуют компании, как Юшем Плас, они организуют капельное орошение. И также есть у нас компания химическое удобрение. Производство также думаем Туркмения. Да. Желаем вам удачи. Hormatly Gahman arkadaşlarımızın, Gahman arkadaşlarımızın sayesinde Täze kompaniyasy gününden ödörýär, gününden ötýär. Elbette bugün paýtagtyň Daşgabatda ilkinji edek Agropark 2023 adly halkara sergisinde şu Täze kompaniyada gatnaşyp otyr. Elbette bu kompaniýamyzyň bugün konditor önümleri bilen, ýagny bu et önümleri bilen birlikde bugün çykyş edip otyr. Bir de ödedende ähli gelen serge telekeçilerimize hoş gördük diýär. İşler hem işi uğruna bolsun. Elbette konditor önümlerimizden 2004-nji ýyldan bäri ýurdumyzda daşyny ulu üstünliklere ýetip otyr. Elbette bugün içerki bazarymyzda Täze kompaniýamyz konditor önümleri bilen şokoladlary, köpleri, keksleri galyberse hem ölümleri halkynda ýetip otyr. Elbette ýurdumyzda tuweleme çağajyklarymyzdan, enatalymyzdan begenýärler hem işi de sawurtuna diýerler ähli bayramçylyklarda, sergilerde Täze kompaniýasy çykyş edip otyr.